Qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde men yine de maslahat varadaki temamı devam ettiriyen köne ähte İsrail ve Yahuda padşalarının durmuşundan biz olorun Hudaya qulluq asışı, olorun Hudaya qarşı ozolan turuzuşu, Hudayın sözünü dinlemeyişi, peygamberler bilen padşaların arasındaki qatnaşıkları, peygamberler bilen halk arasındaki qatnaşıklardan biz köp Hudayın eden işlerini, Hudayın berýän maslahatlarını, adamların o maslahatları nähili seredendigini, nähili kabul edendigi barada gürrüň edýäs. Maslahatları, Hudaydan gelen maslahatı doğru kabul eden adamların soňunyň üstünlige, Hudayın maslahatyna kulak asmadyk adamların soňunyň nähili erbet gutarandygy barada, netijesiniň nähili agyr bolandygy barada gürrüň edýäs. Bu zatlar barada gürrüň etmegimiz gaty wajypdyr, sebäbi Hudayın bizim bilen gatnaşyk etmek islegi şeýle güýçli we ýakyn. Hudaý bizim her bir edýän hereketlerimizde, durmuşymyzdaki edýän çözgütlerimizde, umuman aýdan wagtynda Hudaý öz çağılaryna, adamlara, halka hemişe maslahat bermek isleýär, dogry ýol görkezmek isleýär. Emma Hudaýyň maslahatyny agtaryan adamlar gaty azdyr. Gelin häzir ýene de köne ähtiň sahypalarynda, mukaddes kitapdan, Hudaýyň sözünden, bizim üçin galdyrylan ýazgylardan özümüz üçin gerekli akıldarlygy, maslahatlary çykaralyň we olara boyun bolup Hudaýdan öwreneliň. Siz İsrail halkynyň taryhyny, köne ähten, onuň padşalaryny, bütün peygamberler İsrail halkyndan gelip çıkan, olaryň durmuşyny köp eşidensiňiz. Ve bilýän zatlaryňyz gaty kendir. Belki meniň häzirki gürrüň edýän yerim de siziň üçin gaty tanış bolan bir yer bolmasy mümkin. Gelin bilelikde oýlanalyň, bilelikde pikirleneliň. Bilýäňiz, İsrailde birinci padşa bolup Saul padşa saýlandy. Ondan soň Saul günä edip Hudaýyň sözüne kulak asmady. Ondan soňra Hudaýyň özü Davudy saýlady. Dawud meniň yüregimden turýan padşa, yüregimden turýan adam diýip Hudaý onuň barada şaýatlyk etdi. Dawud peýgamber hemişe İsrail'in durmuşundaky bar olan agzalylyk 10 tiresi özüni İsrail diýip atlandyrýardy, 2 tiresi bolsanyň özüne Yahuda diýip atlandyryp 2 sany padşalyk hemişe bularyň arasynda dawa jenjel we birlik bolmaýa. Dawud bularyň hemmesini biriktirip, bularyň birigip bir İsrail halky bolmaga üçin elinde baryny etdi. İsrail'in padşalygy Dawud peýgamberiň döwründe ykdysady tarapdan, harby tarapdan, güýç tarapdan, ähli tarapdan şeýle güllläp ösen döwri. Bütün daş töweregindäki halklaryň we milletleriň, ýurtlaryň içinde awray gazanyp, özüne hormat ettirmege başaran padşalaryň biri bolýar. Dawud köp söweşler alyp bardy. Dawud köp söweşlerde yeňişler gazandy ve düşmanlaryny derbi dağın etdi. İsrail parahatlykda ve ýaşady ve onuň Dawudyň ýolbaşçylygynda İsrail halky bir agzy bir bolup güllläp ösdi. Dawud şeýle köp isleýärdi. Özüniň şeýle uly kaşan jaýlarda ýaşap, köşkde ýaşap, Hudaýyň ibadathanasy bolsa çadyryň içinde duranlygyny görüp hemişe ýüregi agyrýardy. Ol Hudaýyň öňüne gelip, men seniň ibadathanany öz köşküm ýaly, köşkümden de has gowy edip, owadan edip, altyndyr kümüşler bilen bezäp bir ibadathana guraryn diýip içinden arzu edýärdi. Emma Hudaý oňa peýgamber arkaly şeýle diýdi. Dawud, sen köp söweşdiň, sen köp gan döktüň, köp söweşler alyp bardyň we yeňişler gazandyň, köp adamlary öldürmekde senin elin ganly. Şonuň üçin sen gan dökenligiň üçin, köp söweşenligiň üçin sana ibadathana kurma mümkinçiligini bermerin. Senden bolan oğlum bu ibadathanany gurar diýip aýtdy. Ve Dawud bu padşalygy, güllläp ösüp duran padşalygy garrap te soňky janyna çenli ýolbaşçylyk etdi, padşa bolup ve garrandan soň bu padşalygy öz oglu Süleymanyň eline
güllep duran padşalığı onun eline berdi. Emma ibadatxana üçün gerek olan ähli materialları, ağaçtır, başka hili, kümüştür, altındır, näme gerek olsa, ibadatxanın qurulması üçün gerek olan ähli zatları tayyarlap, emma onun quruluşunu başlap bilmedi. Süleyman peygamber özünün padşalık dövründe ol hiç bir söveş alıp barmadı. Çünkü ähli düşmanlarını yenip Davud ona bir parahat bir padşalığı, güllep duran bir padşalığı öz oğlunun eline berdi. Süleyman'ın padşalık eden dövründe barha iqtisadi taraftan güllep ösen bir padşalık. Ol hiçbir daşardaki düşmanlar bilen söveş alıp barmadı. Sebebi düşmanlar onun üstüne çozmağa yürek etmeyediler. Bu parahatlık ve dınçlıkta Süleyman padşa, peygamber de padşa da ol Hudayın ibadatxanasını qurmağa başlaya. Ol ähli zatları kakası Davud tayyarlan hem bolsa, ol quruluşuğun iş hakkı üçün, qatı köp adamlar bu quruluşuğa qatnaşıyarlar. Şonun üçün ol halkın salgıdını köpeldiye ve halktan gelen salgıt bilen ol şol ibadatxananın quruluşuğundaki adamlara iş hakkını vermek üçün bunu ediye. Elbette şol dövrlerde ibadatxana qurulayan dövrde halk qatı ağır güne düşüye. Sebebi salgıdı yukarı götürdü. Olar her bir eden işinden, girdecisinden, alan kazancından büyük miktarda bir salgıt tölemeli oluyordu. Sebebi bu salgıt, büyük töleniyen salgıt ibadatxananın quruluşuğuna gidiyen oluyor. Ondan sonra ibadatxana quruluya. Süleyman hem qarraya. Qarrab ölünden son ol padşalığı öz oğlu Rehebgam'a beriye. Rehebgam adlı yaş yigit Süleyman'ın oğlu padşa olup yurdu dolandırmağa başlaya. Seredin, näme bolýar? Tutuş İsrail cemaatı Yarobgam'ı çağırdıp alıp onun bilen bile Rehebgam'ın yanına gelip ona "Kakan bize ağır zulüm etti. Indi sen kakan bize eden ağır zulümünü yenilet ve bize salan salgıdını azalt. Sonda biz sana kulluk ederiz" dediler. Rehebgam İsrail halkına "Gidin de yine de 3 günden menin yanıma dolanıp gelin" dedi. Şeydip olar gittiler. Yine İsrail'in cemaatı, yaşlıları, halkın yolbaşçıları toplanışıp Yorobgam'ın kim olduğunu size aydayın. Ol Süleyman'ın dövründe yankı 10 tiresi İsrail olan tarafın Demirgazık padşalık bir taraf bir vaxtlar. İsrail'in içinde padşa olmak isteyen, yolbaşçı olmak isteyen biri Süleyman'ın padşalığında ol kaçıp Müsür'e gidiye. Süleyman ölenden son ol yine izine dolanıp geliye. Serdin bir zatlar bolup başlaya halk arasında. Olar yumuşaklık bilen Yorobgam'ı da alıp yankı teze olan yaş Rehebgam padşanın yanına geliyeler. Kakan bize ulu ağır saldı, zulüm etti, köp büyük salgıtlar saldı, ibadatxananın quruluşuğu tamamlandı. İndi sen halkın ağırını, yükünü biraz yenilet deyip ondan xahiş ettiler. Eğer sen bunu etsen, bu halk sana bütün ömür hizmet eder, biz hem size sana kulluk ederiz, padşalık yine de şol birligi bilen devam eder deyip onun yanına geldiler. Yaş padşa Rehebgam onlara 3 günden son gelin deyip onlara izine uğrattı. On son Rehebgam padşa kakası Süleyman'ın diri mahalında onun hizmetinde duran yaşlılar bilen gengeşip onlardan bu halka nähili cevap vermegimi maňa maslahat berýärsiniz deyip soradı. Yaşlılar ona eger sen şu gün bu halka yaxşı hizmet edip onlardan yaxşı sözüne qaygırmasan olar sana bakı hizmet ederler deyip cevap verdiler. Ine seredin yaş padşa, yaş oğlan ol kakası Süleyman'ın dövründe Süleyman'a maslahat veren maslahatçıları, yaşlılar bilen gengeşip onlardan soradı. Näme etmemi isleýärsiniz deyip. Ol da doğru olan akıllı maslahatı olar bilerekde toplanışıp yankı yaş padşaga berdiler.
Eger sen halktan yaxşı sözünü qaygırmasan, onlara yaxşılıq etsen, yaxşı hizmet etsen, onlar sana bakı hizmet ederler. Onların islegini yerine getirsen, yükünü yengiletsen, onlar sana bakı hizmet eder, senin padişalığın devam eder deyip ona qovu maslahatlar berdiler. Ama yaş Rehebgam menmenlik tekebbirligi neticesinde ol bu maslahada kulak asmadı. Ol yaşlıların beren maslahatını eşitti. Ol barada pikirlendi. Ondan soň ol yine bir zatlar ediye seredin. Indi bu sapar Rehebgam başka bir adamlardan maslahat soraya. Emma Rehebgam yaşlıların beren maslahatını askermen özü bilen bile ösüp ulalan, huzurunda hizmet ediyen yaş yigitler bilen geňeşdi. Rehebgam yaş yigitlerden sen kakan bize eden ağır zulümünü yenilet diyen bu halka nähili jogap bermegimi bana maslahat berýärsiniz diýdi. Onun bilen bile ösüp ulalan yaş yigitler ona, sana kakan bize eden ağır zulümünü yenilet diyen bu halka öz külem, barmağın, kakamın bilinden yoğunduğunu ayt. Kakam size ağır zulüm eden bolsa, men size edilen zulümü hasta arttırarın. Kakam sizi çarpı bilen cezalandıran bolsa, men sizi gamçı bilen cezalandırarın deydiler. Ine iki hili maslahat. Yaş padişah Rehebgam iki hili maslahatı da dinledi, eşitti. Dinlemedi, eşitti. Emma ol nähili karar çıkarmalı. Bir yerde ona halkın yükünü yenilet, halka yaxşılık et, yaxşı sözünü halktan qaygırma, olar sana bakı, hizmet eder deyip, kakası Süleyman'ın maslahatçıları ona bu maslahatı verdiler. Emma ol gitti de, özü bilen bile önüp ösüp ulalan, huzurunda hizmet ediyen yaş yigitlerden maslahat soradı. Yaş yigitler ona näme diýdi? Öz külem barmağım, kakamın bilinden yoğunduğunu ayt. Kakam size ağır zulüm eden olsa, men size edilen zulümü hasta arttırarın. Kakam sizi çırpı bilen cezalandıran olsa, men sizi gamçı bilen cezalandırarın diye. Başka çaydılanda, halkın yükünü yeniletecek değil, kakam sizi cezalandıran olsa, men ondan da has köp cezalandırarın. Kakam sizi çırpı bilen cezalandıramasa, men sizi gamçı bilen cezalandırarın. Zulümü arttırarın sizin üstünüzden. Menin külem barmağım kakamın bilinden de yoğundur. Deyip şeyle tekebbirlik bilen ol halka jogap berdi. Jogap ber deyip ona maslahat berdiler. Kanı seredelin, izine okalın. Anı bu yaş padişah haysı maslahatı dinledi. 1. Padişahlar kitabının 12. babının 12-15. ayetleri. Şeydi padişahın, menin yanıma yine de 3 günden dolanıp gelin dişi yalı, Yarabgam bilen bütün halk 3. gün Rehebgam'ın yanına geldiler. Padişah halka rehimsizlik bilen cevap verdi. Ol yaşlıların özüne beren maslahatını ret etti. Rehebgam yaş yigitlerin beren maslahatına eğerip Yorobgam'a ve İsrail halkına şeyle cevap verdi. Kakam size ağır zulüm eden olsa, men size edilen zulümü hasta arttırarın. Kakam sizi çırpı bilen cezalandıran bolsa, men sizi gamçı bilen cezalandırarın. Şeydi padişah halkı dinlemedi. Bu vaka Rabbin Şilonlu Ahiye arkalı Nebadın oğlu Yorobgam barada aydan sözünün amala aşmak için Rab tarafından şeyle tamamlanıptı. Şol babın 20. ayetinde şeyle bolýa. Yorobgamın qaydyp gelendigini eşiden bütün İsrail halkı onun yanına adam yollap onu yığınanışıga çağırıp tutuş İsrail'a padişah ettiler. Yahuda tiresinden başka Davud'un nesillerinin izine düşen bolmadı. 20. ayette İsrail'in yine de ikiye bölünendigi barada görün edilýär.
Yarabgam, Müsürden izine dolanıp gelen, İsrail'in 12 taypasının 10 taypasını öz izi bilen alıp gidip, Demirgazık padişalık İsrail dörede, Davud'un padişalığında, dine Davud'un neslinden başka hiç kim onun Rehebgam'ın yanında, Süleyman'ın oğlu Rehebgam'ın yanında kalmadı. Neticede iki padişalık dörede, Yahuda ve İsrail padişalığı. Bunun döremegine sebep olan Süleyman padişanın oğlu Rehebgam, yaş padişa, ol iki hili maslahatı dinledi de, yaş özüyle önü ösen yaş yiğitlerin maslahatına eğerip, kiçelip pes göğünlülük bilen yaxşılık etmenin deregine halka zulüm salacağını ayttı. Ve neticede padişalık ikiye bölündü. Kakasının, atasının, Davud'un biriktiren, beygelden kuran padişalığını, östüren padişalığını, güçlü padişalığı bir akılsız, yaş padişa iki bölüge bölüp koydu. Ve neticede olar ecizlediler, düşman hem buların arasındaki olan bölünüşüge gördü. Bütün İsrail tarihinde görüyeniz, hem işe daş devrekteki düşmanlar bu iki padişalığa hücum edip söveş alıp bardılar. Yine bolan vaka. Qadırlı ildeşler, bu yağdaydan, bu maslahat diyen temamızda, hazırki okap geçen yerlerimizde, İsrail padişalarının durmuşundan, bizim durmuşumuza ne mezatlar diyecek olar? Huday ne mezatlar diyecek olar? Huday maslahat var da bize bir zatlar öğrediyor. Seyredin, bizim durmuşumuzda da, ediyen kararlarımızda nereye gitmeli, neme iş etmeli, ne hili yağdayda, ne hili çözmeli, kim bilen durmuş kurmalı, kime durmuşa çıkmalı, haysı yurda gitmeli, haysı oku okamalı. Umuman aydan vaktinde adamın durmuşu hemişe ağzından iki yol kəbir yağdaylarda 3, 4, 5 dürlük hili yollar var. Adam hemişe yaşlıktan başlap te ölüyençe hemişe karar kabul edip çözüp geliyor. Öz durmuşu var arada, öz çağlarının durmuşu var arada, öz yakınlarının durmuşu var arada. Hemişe ya senden maslahat sorap gelirler, ya da sen kimdir birine maslahat vermeli bolyan, ya da özün kimdir birinden maslahat sormalı bolyan. Umuman aydan vaktinde maslahatlı kurulan cay berk duruyandır. Öz başına hiçbir maslahatsız kurulan her bir zat uzak vaxtlar durup bilmez. Seredin adamlar öy cay kuranda, toy tutanda ya da umuman aydanda durmuşunda ne ehli büyük zatlar bolsa hemişe bir kelle bolup çözmeyerler. Olar hemişe maslahatlaşıp bir iş ediyerler. Maslahatlı iş hemişe üstünlüklü olar. Ama maslahatlar da dürlük hili bolup biler. Yankı yağlı iki hili maslahat olan vaxtında sen haysına boyun bolyan. Durmuşu gören, ağır yengili gören, durmuşta köp ağır günleri baştan geçiren, bu ağır günlerin neticesinde de köp akıldarlıklara iyi olan adamların maslahatını dinleyen mi? Ya da hiç durmuş tecrübesi bolmadık, özün bilen bile önü ösen, özünçe de akıllı yok olan adamlardan mı maslahat sorup, yaş yiğitlerden maslahat sorayan mı? Bu padişah bu yanlışlığı etti. O kakası Süleyman'ın maslahatçıları. Ona qoğu maslahat veren vaxtında onun maslahatını dinlemedi. Ol yaşlılardan gelen maslahatlar Hudaydan gelen maslahattı. Ama yaş yiğitlerin maslahatına kulak astı da güllep duran padişalığı, şeyle ösüp duran, ağzı bir, güçlü olan, her taraftan güçlü olan padişalığı dine bir kararı bilen, dine bir çözgüdü bilen ol ikiye böldü durdu. Özü de şeyle ecizledi. Sonunda ne mizatlar etmek istedi. Eğer devam ettirip okasanız,
Rehebgam müňläp adamları topladı. Şol iki tireden olan adamları Yahuda padşalığından ve Yorobgam'ın üstüne 10 tirenin üstüne, İsrail padşalığının üstüne çözup, onları zor bilen yine de özüne boyun etmek istedi. Ama Hudaýyň peýgamberi arkaly ona bunu etme, bunu etsen üstünlük kazanarsan deyip aýtdylar ve o söweş etmedi. Köplenç biz şeýle bolýas. Ýalňyş maslahatlara gidip, netijesinde de biz uly betbagçylyga duşan wagtymız yine gahar bilen, gazap bilen, güç bilen yine şol yitiren zadymyzy gaýtaryp almak isleýäs. Ya da döwen zadymyzy dikeltmek isleýäs. Emma bu giç olar. Gahar bilen, güç bilen bunu etjek bolan wagtymyzda söweş bolar, kan döküler ve yeňiş kazanmarız. Onun diýeregine maslahatlary eşiden wagtymyzda haýsy maslahatyň nirden gelýänligini, haýsy maslahatyň Hudaýdanlygyny, haýsy maslahatyň Hudaýdan däldigini bir ünüs berip dile getsedik. Hemişe özümizden ýaşy uly bolan adamlaryň maslahatyny dinlesek, Hudaýy tanayan adamlaryň maslahatyny dinlesek, onda biziň durmuşymyz üstünlükli bolar. Köplenç iman eden adamlar özleri Hudaýa iman edýärler. Emma iman etmedik adamlaryň ene atasynyň ýa-da doganynyň, dogan oglanynyň, yine kimdir birinin, yaş özü ýaly dostlarynyň, joralarynyň maslahatyna gidýärler. İmanly bolup da Hudaýyň sözünden gelen maslahatlary dinlemek islemeýärler. Netijede ýalňyş maslahatlar ýalňyş ýere getirer. Ondan soň köp agy, köp göz ýaşlar, köp azaplar bolar ve köplenç bu kıyınçılıkları düzedip bolmayan ýagdaýa gelýär. Käbir zatlary towba edip düzedip bolýar. Käbir zatlar towba etseň de onuň netijelerini aradan aýryp bolmaýar. Şonuň üçin ýalňyş maslahatyň netijesini kabul etmeli bolýarsyňyz, onuň öňünde kiçelmeli bolýaňyz. Eger bu netijeleri, onuň ýalňyş maslahatlaryň ýalňyş netijelerini, agrykly netijelerini çekmek islemeseňiz, onda maslahaty dinlän wagtyňyz onuň Hudaýdanmy ýa-da Hudaýdan däldigini barlap görüň. Hudaýyň sözünde şeýle zatlar ýazylan. Bu İsa'nın ağzından çıkan sözler. Kör köre yol görkezip bilerme diye. Eger kör köre yol görkezse, olaryň ikisi de şol bir çukura yıkılmaz mı diye. Bu zat ýanky Rehebgam padşanyň durmuşunda boldy. Onuň özü kördü, näme etjegini bilmeýärdi, ýaşdy, akyly ýokdy, tejribesi ýokdy. Ve özü ýaly, kör olan, akılsız, tecrübesiz, özü bilen önü ösen yaş yigitlerden maslahat soradı. Ol yaş yigitler yankı bolmadık ýalňyş maslahatı bilen yaş padşany da özü bilen şol çukura yıktılar. Men pikir edýän, bütün betbagçylyklar bolandan soň, padşalyk ikiye bölünenden soň, ol yaş yigitler padşanyň yüzüne seredip ýalňyş maslahaty üçin utanmadylar mı? Elbette utanandır. Elbette görendirler. Özünün ne derecede ýalňyş yola padşaha maslahat verip yurdu ne güne salanlygyna ondan soň düşünendirler, emma soň giç oldu. Olar gahar bilen, gazap bilen, söweş bilen ol padşalygyň 80%'ini 10 tire ayrılıp gitti, onu izine getirmeye onların gücü yetmeýärdi. Biz hem şeýle bolýas, köp wagtlar Hudaýa kulak asman, köp agyr günlere gelen wagtymyz, meniň üçin dilek et, maňa kömek et diýip, soň kömek aktarýas. Emma gelin, her bir edýän çözgütlerimizde Hudaýyň maslahatyny, onuň sözüni dinläliň. Hudaýyň maslahatyny agtaryp onu dinlemek isleýän adamlara diri olan Rabbimiz İsa Mesih hemişe öz sözleri arkalı, ruhu çopanlarınız arkalı, durmuşda köp ağrı gören adamların üstü bilen, akıllı maslahatçıların üstü bilen Hudaý öz sözünü size getirýär. Olara kulak asın, çözgüdüňiz doğru bolsun ve her bir çözen çözgüdüňizden bereket alıp, şadlıklı, parahatlı yaşamak size müyesser etsin. Hudaýyň güçlü ellerinin aslında hemişe
pes gövünlü olup onun sözüne kulak asyanlardan bolun. Huday size pata versin. Amin.